türkmen migrant Zenany Kiprde ölüme sebäp bolmakdan aýplanýar. Kipriň mediasyna ýaran habarlarda aýdylyşyna görä, Magusanyň Maraş şeýtinde ýerleşýän garrylar öýünde işleýän Türkmenistanyň zähmet migranty denan terasapçylyk sebäpli seredýän bir garry adamynyň ölümine sebäp bolmakdan aýplanýar. Kipr habar gurulunyň maglumatlarynyň çen tutulanyna bolan wakadan soň göz astyna alynan rozy we tutsuk edilmegi talapy bilen 28 aprelde Gazi Maguso kazetine çykaryldy. Kazettiň lençiginde adalet bölüminde işleýän polis serjanty Kamil Perçiner waka 27 aprelde saat 12:30 töwereginde Gazi Magusodaky garrylar öýünde bolup geçdi. Ol ýerde işleýän aýplanýan türkmen zähmet migranty denan naharhanany günortan nahar üçin tertipleýän mahaly oturuşlaryň birine oturan 88 ýaşyndaky Ramadan Alihan atly adam ýerinden turdypdyr we oturgujy stoluň aşagyna itipdir. Soň bolsa ol garry adamyň oturmagyny isläpdir. Ýygyna oturuş duran röýdüp gaýtadan ýerine oturjak bolan garry adam şol wagda ýykylyp kellesini betona uran üçin desine aradan çykypdyr. Görnüşünde çynara rozy we hakdaky aýplamalar okudy. Polis serjanty Kamil Perçiner waka bilen baglanyşykly derňe işi ýaňy başladylan üçin 20 töwereginde adamyň sorag ediljegini we garrylar öýüniň video kameralarynyň birlaý gözden geçiriljegini aýan edip, kazetden derňe işi dogly tamamlanýança möhlet berilmegini sorady. Gazi Maguso kazetiniň sülçüsi Gökhan Asafowlar bolsa 29 ýaşyndaky Türkmenistanyň zähmet migranty Çynara Rozyewanyň işi dogly tamamlanýança 2 gün möhletli göz astynda saklanmagyna karar berdi. Terasapçylyk sebäpli ölüme sebäp bolmakdan aýplanýan Türkmenistanyň Zenanyň kazet işine 30 aprelde gaýtadan gararly we oň tutsuk däl ýagdaýda suud edilmegine karar berildi. Maguso kazetiniň sülçüsi Gökhan Asafowlary ölüme sebäp bolanyny güman edilýän Çynara Rozyewanyň ähli dokumentleriniň elinden alınıp, Demirgazy Kipr Türk Respublikasynyň daşary ýurda çykmagynyň gadagan edilmegi, 1700 Amerikan dollary meçhwerine nagyt kepillik pul tölemegi, 2 tane Demirgazy Kiprler raýatyň her biriniň bolsa oň üçin 24.000 dollarlyk kepilnama gol çekmegi we şol ruwatyň özünde aýplanýanyň hepdede 2 gün ýaşaýan ýerindäki polis bölümine baryp özüniň bardygyny görkezmegi barada karar berdi. Yeni düzen atly neşire ýörüýte interwýu beren aradan çykan adamyň ogly Erhan Alihan bolsa, kakasynyň ölümine sebäp bolan ýagdaýy polis derňeginden daşaryn ýokary suwda ýetirmegi gözüňe tutýanyny taýdy. Anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna maglumat beren Saglyk saklaýyş ministrliginiň sosial hyzmatlar edarasynyň bir işgäri Kipriň Demirgazyna garrylar öýü we olarda işleýänler bilen baglanyşykly kanunyny status gümürtüklüğiniň bardygy sebäpli gawat gelen zähmet migrantynyň şeýle ýerde işläp bilýändigini gurrun berdi. Ol ölüme sebäp bolmakdan aýplanýan Türkmenistanyň Zenan bilen ilteşikli wakanyň uly seslenme döredenligine üns çekip, resmiýlerin gyska wagtyň içinde täze düzgünleri durmuşa geçirmäge taýýarlanýanyny bildirdi. Çeşme Türkmenistanyň zähmet migrantlaryny işletmegiň has ardana düşýäni üçin köp ýerde olara iş berilýändigine öňe sürdi.